Türkmenistanda gyzamyk keseli ýaýraýar Aşgabatyň ýokunç keseller hastaxanalarynda gyzamak bilen kesellän çağılaryň sany köpelýär. Esasanam çağılaryň arasynda ýaýraýan bu keseliň paýtagtda peýda bolandygyny we ýaýraýanlygyny yerli habarçylar, saglyk we bilim wekillerine talgylanyp habar berýärler. Häzir Aşgabat şäheriniň çoğunly etrafyndaky ýokunç keselleriň öňüne alyş merkeziniň hastaxanasynda ýüzlerçe çağı ýatyr. Gyzamak bilen kesellänleriň köpüsi çağalar baglaryna gatnaýan körpeler, hastalaryň köpdigi sebäpli lukmanlar ýokunç kesele ýolugan çağalaryň hemmesine zerur medisina kömegini bermekde kynçylyk çekärler diýip habarçymyz lukmanlara talgylanyp 2-nji noýabrda gürrüň berdi. Ketelhanada yatan çağalaryň enatalary uly howsala düşýärler. Sebäbi çağalar izolýasiýada saklanýar, olaryň ýygynyň hatda nahar eltip bermäge de ruhsat berilmeýär. Enatalara ketelhananyň aşganatynyň telefon nomerleri berilýär we şol ýere jaň edip nahary zakaz etmek teklip edilýär. Çağalaryň enatalary öz prezidentleriniň saglyk ýagdaýyndan howsala düşüp, lukmanlar bilen gürleşmekçi bolýarlar. Çağasynyň ýagdaýyny hut lukmanyň özünden istinäge tinençýärler. Emma lukmanlarda her bir enata bilen aýrytynlykda gürüňdes bolmagy we soraglaryna jogap bermäge mümkinçilik bolmaýar. Dip anonim görülen Lukman aýdar. Bu aralykda çağılar baglarynda kiçi ýaşly çağalaryň arasynda ýaýraýan gyzamyk keseliniň köpelmek töwekelçiliginiň saklanýanlygyna habarçymyz öňe çeker. Mektepden kiçi ýaşly çağalaryň arasynda gyzamyk keseliniň çalt depginde ýaýramagy dowam edýär. Onuň ojo Aşgabat şäherinde ýerleşýän çağalar baglary bolup durýar. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gürrüň berdi. Şerede bolsa saglyk we bilim işgärleri bilen gürleşen habarçymyzyň söýlerine görä çağalar baglary kesellän körpeleriň bardygyna garamadan işlemegini dowam etdirýär. Bilim resmiýetleri özlerine bilim ministrliginden görkezme berilmänligini aýdýarlar. Ýokary wezipeli emeldarlar bu ýokunç keseliň çağalar baglarynda ýaýramagyň töwekelçiligine garamazdan çağalary hup astynda goýýarlar we bu meseleni çözmäge borçly mejlisdir. Prezidenti bir habar goýup, meseleniň ýitileşmegine hem çuňlaşmagyna sebäpkär bolýarlar. Dip anonim gürleşen bilim işgäri aýdýar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň keselhanalarynyň resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Saglyk we bilim ministrlikleri bilen habarlaşmak boýunça edilen tinançyklar oňy netije bermedi. Gyzamyk öňüne alyp bolýan ýöne ýokary derejeli ýokunç kesel hasaplanýar. Ol çağanyň ölümine sebäp bolup bilýär. Kä halatlarda ömürlük maýyplyga getirýär. Gyzamyň ýaýramagy bilen bagly ýagdaýlar şu wagt Merkadiýanyň beýleki ýurtlarynda hem göze çykýar. Goňşy Gazakstanda gyzamyk keseli güýdüň başyndan bäri çalt köpelýär. Käbir sebetlerde ýokunç keseller hastaxanalary dolup, ýygy kesilmeýän nätaglary kabul etmek üçin ýer tapylmaýar. Gazakstanyň Saglyk ministrligine görä ýurtda ýylyň fevral aýyndan bäri 10.000 hadise hasap alınıpdyr. Hasta çağalaryň 80% 14 ýaşyna ýetmedik çağalar, olaryň köpüsine gyzamyk sanjymy edilmändir. Kırgızstanda gyzamyk awgust aýynda köpeldi. Bu kesel zerarly çağalaryň arasynda ýok bolanlaryň hem bolanlygy habar berildi. Sentýabr aýynda ýurtda gyzamaga garşy vaksinasiýa geçirmek işlerine başlandy. Ýurduň saglyk resmiýetleri netijede keselin ýaýramagynyň esli azalandygyny habar berdiler. Bu ýurtda şu ýylyň başyndan bäri 2800-den gowrak adam keselläpdir. Olaryň aglaby köpüsi çağalar. Türkmen resmiýetleri we habar beriş serişdeleri ýurtda gyzamyk keseliniň ýaýraýanlygy barada başga kesellerde bolşýaly köpçülüge habar bermediler. Türkmenistany ilatdan bir kanun tutum tutmak, yurtda dowam edýän şahsiýet kultuny götergilemek, o huzurlunaky mejburi rahmeti gollamak, ýurdy bagy osanlygy öwürmek we mesjid gurmak üçin bir kanun salgy dalmak praktikasy dowam etdirilýär. Azatlyň habarçysynyň suwun beren habaryna görä, Türkmenbaşynyň mekteplerine yeni prezidentiň portretleri çalşyrylýar we bu çäre garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri diňe prezidentleriň täzelenmegi bilen pasyllaryň täzelenmegi bilen uğurdaş dowam etdirilýär. Ýöne ilatyň goşmaçy çykdazalary diňe portret tölegleri bilen çäklenmeýär. Olary soňky döwürde Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat gaznasy üçin toplanýan pullar hem girdi we soralyan pulun hökman suratda berilmegi işini yitirmek gorkusy bilen bagly. Türkmenistanyň prezidentiň portreti bir tarapdan şahsiýet kultunyň esasy simbollarynyň biri bolan bolsa, ikinji tarapdan çağalar ýa-da olaryň enatasyny ýylla goşmaçy
çıktı çıkarmağı mecbur etmeň. Sol wagtda yurt ýolbaşçysynyň portretleriniň arkasyndan galanç edýän adamlaryň biznesini gollamagyň netijeli guraly boldy diýip synçylar aýdýarlar. Emma adatlyk maglumatlaryň ýapyk saklanmagy sebäpli portret biznesiniň arkasynda duran anyk adamlar, olaryň girdejisi we döwlete töleýän sargytlary baradaky maglumatlary alyp bilmeýär. Türkmenbaşynyň mekteplerine ýene de prezident portreti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Haýyr Sahawat gazanasy üçin we pagtaýygymy Bağ ekmek çaresi, Hazar etrafına uğurlayan mescid üçün muallimlerden pul ýygnalyar diýip adatlygyň habarçysy şu ýerden habar berdi. Habarçy bilen anonimlik şertine uğurlaşan Magarif işgäriniň tasdiklamagyna görä, pedagoglar we bilim edarasynyň beýleki işgärleri döwletiň geçirýän çarelerini maddi goşant goşmagy mejbur edilip, adam başyna jemi 250 manat meçberine pul bermeli bolurlar. Olyada beýleki çäre üçin her aýda diýenýaly pul ýygnalýan hem bolsa, bu gezekki salgyt az aýlykly adamlara has agyr düşdi. Diýip adatlyk bilen söhbetdeş bolan muallim aýtdy. Pul diňe portret ýa Sahawat gazanasy üçin näl? Eýsem mektepleriň awadançylygy üçin hem ýygnalýar we bu praktika Sowet ýyllaryndan uzalýar. Emma soňky 10 ýyllyklarda mektepleriň bejergisi we beýleki işler üçin ýygnalýan pullaryň eýgiderli köpelenini we bu ýagdaýyň ýaşaýjylary ören kyn ýagdaýlary salýanlygy habar berilýär. Adady köçesiniň uğruna yerleşen 1-nji, 3-nji we 5-nji mektepler oktyabr aýyna mektepleriň ýyldys ulgamlar üçin muallimlerden, garagullardan, bagwanlardan, tämizçilerden we ýokary sınıf okuwçylaryndan pul toplat diýip habarçy öz seçmelerini salgylanyp habar berýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, umumy ýyldys ulgamlarynyň köçedäki liniýalaryna ýergiderli problema, bökdönçlik dörýär. Netijede gurrun edilýän mektepler öz işgärlerinden we okuwçylaryndan 200 manatdan pul ýygnap, öz başdak ýyldys gadanyny gurdurdular. 5-nji mektebiň muallimläriniň ýagdaýy gowy. Sebäbi ol mektep daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän ýeri we bu mektepde esasan guruply diýilýän adamlaryň çağalar okuýar diýip habarçy aýtdy. Bundan başga adatlygyň seçmeleriniň sözlerine görä, daşary ýurt dilleriniň çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýän mekteplerini işleyen muallimler para köp berilensen 200 manadyň gurrungyny etmeýärler. Ýöne bu pul beýlek mekteplerin muallimleri, hususan az aýlykly muallimler we beýlek adamlar üçin maskaly büdjetine urulan agyr zarba bolýar diýip muallimleriň ýagdaýyny gowulýan synçy aýtdy. Dilleriň çuňlaşdyrylan görnüşde okudylýan mektepleri paranyň açyk alynýan ýeri. O taýda işleýän muallimler 200-300 manadyň gepini etmeýär. Emma beýleki mektepleriň muallimleri pul ýygymlaryndan gaty nägile boldy. Diýip bir muallim aýtdy. Adatlygyň habarçysy ýygymlaryň köpelmeginiň bir sebäbiniň gaz, elektrik üçinçiligi bilen hem bagly bolup görnýändigini belliýär. Onuň tasdiklamagyna görä, soňky döwürde şäheriň tebii gaz bilen üçin edilişi gaty yaramazlaşdy. Diňe mekteplerde ýaşaýyş saýlaryna hem gazyň basysy peserli. Bu ýagdaý adamlary gaty köseýär diýip habarçy aýtdy. Masal üçin 31-nji oktýabrda akşam saat 18:00-dan saat 23:00 aralykda şäherde elektrik togy 6 gezek kesilip azyndan 3 sagatlap tok berilmedi diýip habarçy aýtdy. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan hünärmeniň sözlerine görä, gaz basyşynyň pesligi elektrik togynyň hem kesilmegini alyp gelýär. Sebäbi adamlar öýlerini ýylatmak we beýleki zerurluklar üçin hasken elektrik togyny ulanýarlar. Türkmenistan Sewitde daşary ýurtlary iňken tebii gaz we elektrik togyny eksport edýän ýurtlaryň biri bolup durýar. Emma hökümet mejlislerinde käte tebii gaz, elektrik togy bilen bagly infrastrukturany gowlandyrmak barada edilýän gurrunlara garamazdan Sewitlerdäki, hususan owa ýerlerindäki gaz tog üçinçiligi yaramaz bolmagyna galýar diýip adatlygyň habarçylary habar berýärler. Şol wagtda Türkmen häkimetleri ýaşaýjylaryň çekýän ykdysady kynçylyklary, büdjet işgärlerinden ýygnalýan beýkanun teristler barada çykýan habarlara hiç wagt düşündiriş bermeýär.
Türkmenistanda 4. noyabrda güýzlik ähli halk bagy ekmek çäresi geçiriler. Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň häkimetleri bu çäre üçin taýýarlyklara şu hepdäniň duşanbe gününden başlap, munyň bilen baglykda köpçülikleň ýowar geçirýärler. Bu ýagdaýlar barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ýazky ähli halk bagy ekmek çäresinde ekilen bag nahallarynyň gurap galandygyny, käbirleriniň goparylyp başga meýdançalara ekilendigini hem aýdýar. 30 oktýabrdan bäri elleri sosial işçiler şäheriň merkezi köçeleriniň ugrundaky döwlet idare kärhanalarynyň öňlerini, ýollary süpürüp arasaçylyk işlerini geçirýärler diýip habarçymyz 2 noýabrda aýtdy. Şeýle ýowarlar Türkmenabadyň orta hünärment mekdepleriniň oku binalarynyň çäginde hem geçirilýär. Bu ýowarlara köpçülikleýin gatnaşýan talip ýaşlary giň gerimli arasaçylyk işlerini berjaý edýärler. Oğlan talip ýaşlarynyň bag ekmek işlerine çekilýänligini görmek bolýar. Elleri süýseli talip gyýlar tehnikum binasynyň daş töweregini, ýodajyklaryny süpürýärler. Diýip habarçymyz aýtdy. Idare kärhanalaryň we hünär mekdepleriniň çägindäki ýowarlaryň käbirleri medbugat işgärleri tarapyndan video düşürilip, döwlet telewizionysy üçin öňünden reportajlar hem taýýarlanýar. Bu çäreler prezident Serdar Berdimuhammedowyň degişli resmiýlere ýurtda geçiriljek ähli halk bag ekmek dawarasyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin degişli taýýarlyk işleriniň görülmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Ministrler kabinetiniň 30 oktýabrda geçirilen mejlisinde bu çäräniň ýurdun milli tokoy maksatnamasynyň çäginde şäherleriň we owalaryň töwereginde bagly meýdanlary artdyrmak, ýurdu bagy bostanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygy habar berildi. Türkmenistanda ýylda 2 edep bahar we güýz aýlarynda geçirilen bu çäre jemgyýetçilik guramalary, büdjet işgärleri, talipler we ýaşullar gatnaşdyrylýar. Ekologiýa awadançylygyna gönükdirilendigi aýdylýan bu çäräniň dowamında her ýyl millionlarça diýip bag nahaly ekilýär. Emma habarçylarymyz bu dawaralaryň diňe göz üçin hasabat berip telewizionyada görkezmek üçin geçirilýändigine, ozalky ýyllarda ekilen agaçlaryň köpüsiniň iýdegsizlikden guraýandygyny ýa-da guruluşlyk sebäpli häkimetler tarapyndan ýok edilýändigini aýdyp gelýärler. Lewapda habarçymyz şu ýylyň bahar paslynda geçirilen ähli halk bag ekmek çäresinde ekilen bag nahallarynyň gurap galandygyny, käbirleriniň goparylyp başga meýdançalara ekilendigini aýdýar. Mart aýynda Türkmenabadyň täze gurulan awtomenziliniň öňündäki uly meýdançada 1000 düýp bag nahaly oturdyldy. Bu dawara video ýazga düşürilip Türkmen telewizionyasynda görkezildi. Ýöne iň gyzykly ýeri şol dawaradan 10 gün geçip geçmänkä bu 1000 düýp bagy goparyp alyp, olary şäheriň gün ortasynda täze aeroporta barýan ýoluň ugrunda gurulan köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň öňündäki meýdançalara oturtdylar. Bu baglaryň köpüsi gurap galdy. Diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi.